Gör, sesem mylaýym tüweleme, hakyky aktýor ine, gör. Ine, şuny ýaly bolmaly-laý, pessaý gürlemeli, ýuwaşja gürlemeli, mylaýym gürlemeli. Hany? Salam. Salam diýerin. Gowumy ýagdaýlar? Gowumam diýdä, gördüňmi? Ine, bagyşlaň. Bagyşlaň. Alaýyn bormy? Bagyşlaň alaýyn diýýän sorap dur berýäňmi? Alo. How. Hiç çykyşyň mylaýymça. Şu goýan ýeriňde duranmy? Hawa, hawa. Bolýa, bolýa, sag bol. Neme? Hä? Ikimiz söýgi sahnasyny oýnamaly-da. Jaýdan bolduny. Waý, başlyk şuny alaýyn bol. Ýene soraýadaryň. Sorama. Alo. Dur diýdim-ä. Goýan ýeriňde dur. Alaý. Hawa, dur şo taýda. Neme? Hä? Ikimiz toý edýäs. Eýýämmi? Goý, haçandan bäri dursa? Owda kän wagt geçen akdamy? Ýok. Sen maňa... Bolýa, men razylaý. Sen maňa aşyk bolýaň. Waý, nädip bildiň-aý? Başla şuny alaýyn. Ýene soraýadaryň. Al, al, al. Näme? Näme ýürege düşdüň? Bi, aýtdym-a goýan ýerimde dur diýip. Häzir öýe baraýyn, myşyňy çykarýan seň. Gürle diýýän men saňa. Näme gürläňok? Ýo men men sesim gyryk. Näme agaç ýuwdan ýaly bolup dursuň? Sesim gyryk. Saňa diýemok men muňa diýýän. Sen goý diýýän häzir baraýyn ýetişmesene seni. Bi. Neme? Başlaň. Yzyny dowam edäýinmi? Ýo ýok boldy. Bol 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 edäýin. El çarpýadyr el çarpýadyr. Boldy.